Jeren, men häzir ejem geldige derrewjik barar. Baral, güýzäk gelgin. Men sen garaşjakdym. Bolýa, bolýa. Gelersiň dämi? Bor diýdime? Hükman barar. Way ala detmesen agyk barar diýdime? Barar. Bolýa. Na. Daýy, öýe näde girdiňiz? Meni bagışlan. Kapı açık eken. Öýde adam madur öýüp giraýdym. Huşum uğursun. Kapıyını vurmak yadımdan çıkarttır. Açaram elimde. Ziyan yok. Bolyan da. Sizin adyňyz Maral mı? Hova, Maral. Men adymy nereden bilýäňiz? Ýa joraňyz bilen gürleşeň deşdim. Şeýle mi? Siz kim bolarsyňyz? Men adym Bayram. Bagşlaň daýy. Size kim gerek? Men siziň ejeňiz bilen gürleşmekçidim. Han ol nerede? Ejem mi? Ejem işte. Ýönen geler wagty boldy. Men häzir oňa jaň edeýin. Alo dinleyen. Alo Ece. Sen yenidem işdemi? Gelen okmy? Öýe mihman elle. Şeýle de bir işlemek bolmy? Kim o mihman? Tanamok. O ne hil tanamok? Men nereden tanaýyn? Adyna Bayram diýe. Bayram? Hova Bayram. Alo, Ece. Ece? Alo, Ece. Ejem häzir geler. Gowdy men daşarda garaşaýyn. Yok. Siz öýe girdiňizmi? Inni öýde garaşyň. Men size häzir çaý demläp bereýin. Yok adara galma. Maňa çaý ýokman näl. Oňa muradar bolmy? Öýe gelen mihmana çaý bermesem, Ece maňa berip käýär. Şoň üçin men häzir derrewjik çaý goýaýyn. Tügüleme Maral jigimem ullu kanydy bolupdyr. Yediyenin näme oğlum? Bayram koşuş. Ayrıl kaka. Oğlum. Ayrıl kaka. Yediyenin näme aklına ayrıl. Ayrıl kaka. Saklan oğlum saklan. Takma kaka. Rahatlan oğlum Ayrıl koşuş. kaka. Ayrıl. Ana Ejemem gelaýdy öýdän. Men derrew göreýin. Ece tagaman geldiňmi? Hova geldim gaýdym. Ejejan, Ece, men Jereniň dogran gününe gidäýin. Gidiver. Ece, men wara onu dün kitikinen täze köýnüň mekki däýin bolýarmy? Bor giýäýdi. Men derrewjik geler neje? Bor gaýdym, bor. Häzir garaş men derrew geýneýin. Salam Ece. Salam. Ejejan teretsene. Täze dikinen köýnüň görjekmi? Eje teretani? Eje ne hili? Gow bolupmy he? Hova gow. Gelşämi Ejejan, gelşämi? Howadan. Teret. Yakasam gelşämi Eje? Hova gelşipdir. Gow bolup tura Ejejan, men derewjik gelerim. Bor gaýdym. Ejenjandan aýlanaýyn. Boruna hoş. Bor gaýdym. Eje.
Ije men derejik gelerim. Bolýa gyýdym, bolýa. Tuweleme. Maralcygymam Ulluhan aýdy bolupdyr. Men tanamady. Howada. Ondan beri 10 ýyl geçdi. Men kimligim bilen okçagaçyk. Men näme oňa agyň atasyny öldürip tutsaxana gitdi diýmelimidim. Suratymam aýrypsyňyz. Howa men ayırdım.